Näme üçin düýguş wada, sygyrguş ýok? Näme üçin Baba Dayhan wada, Mama Dayhan ýok? Näme üçin Johnny Depp wada, Johnny Ur ýok? Näme üçin подожди, я забыл, подожди. Näme üçin iPhone wada, gedan ýop tuýma, näme diýip ýermän. Assalamu alaykum bilen, geldik geljeklermide. Näme diýmeler şataýda? Günfon ýok bilet. Näme üçin illerde söýgüli wada, mende ýok? Ya oglanlar taýynda bar, ýagyn gönü. Näme üçin at kulak wada, it kulak ýok? Bularyň hemmesi men подписчикларymyň jaýasy. Hemmesi men подписчикларymyň jaýasy. Senem ýazy jaýaňy linkin goýjak, ulanjak. Подписчик diýen ol bizde surlaýanda ýa, Erwes adyny megen подписчигim bar, maňa näme diýjek? Näle o подписчикler ulan? Jaň sag bolsun. Bizde